Ene Aydın sesini eşitýärmi? Konkursyň ikinji şertine gatnaşan ýigidimiz Aydın sady işläp dur. Ýör, ýakyndan tanyş bolup kimdir? Assalamu alaykum. Ana. O meýadaýlar, goňuňyza sagyklar. Ene, mehriban internet söýçiler. Konkursyň birinji şertini berjay eden kimdigini özüňizdir. Tanıyan bolmagyňyz mümkin, özünem tanışdyrar häzir. Onu näme? Özüne tanışýar. Ene mehriban dogonlar. Konkursyň ikinji şertine geçen birinji şertini berjay eden Agymrat Sahadow. Aydym şigidimiz, ene aydymlaram gidip dur. Efirlerde de gidýär. Töölüme Kesbingden Kemal Tap Agymrat. Konkursyň birinji şertini bilýän. Hemme kanallara patpisas etmer, olara edişdirdim. YouTube kanalyma, TikTok sahypalama şeýle, Instagram sahypama. Goşulyň ikinji şertimiz ýörüýte 1 meniň dowamyny 10 saat sonra jogap berýän. 10 saat sonra 10 sana jogap berseň, üçüncü şertimize geçýär. Üçüncü şertimizde telefon bayraklary bar. A50, A20S, şeýle-de 500 man pul bayrak bar. Gaýtalap durýanlar her nememde. Elbette birden geçip bilmesen, mesela üçün 9 saat sonra jogap bersen, 10 saat sonra bilmem 9'una jogap bersen ya da 8'ine jogap bersen, beýleklere Bal Ar Kafe sponsorluk edip olara füýjülük tortuny gowşurmaly etdik. Indi bolsa ýürüýte sponsorumyzyň adyndan Avrail Emlek. Avrail Emlek. Avrail Emlek diýmeň esas maksady bu Avrail Emlek öz jaýlaryny almak üçin, satmak üçin gozgolmayan emlekler ýürüýte alwan bilýän, satwan bilýän, özüňde baý bolsa, 2 komnat jaýyň bolsa, 2 otogly jaýyň bolsa, 3 otogly etjek bolsaň, Avrail Emlek ýürtýär. Owa, ýürtýär telefon belgileri bar, ine öz sowgatlary bar. Şu konkursymyzda da ýeňiji bolsaň, Avrail Emlek'ň adyndan baý bu giden zat bar. Ýürüýte sen studiýaňa da gerek zatlar bar. Şoň üçin Agymrat sen taýin bolsaň, 1 meniň dowamyny 10 saat sonra jogap bermeli. Ägär telefon malaýyn men. Taýinmi? Taýin. Taýin bolsaň, mehriban tomaşaçylar, tomaşa edýär. Agymrat bilen başladyk. 3 tane dostuň ady. Ahmet, Maksat, Gonç. 3 tane goňşyň ady. Aytaç, Dewran, Maral. 3 tane türkmen artisti. Ýagşy, Murat, Aýkadar. 3 tane daşarut artisti. Artist. O daşarut artisti. Mr. Bean. Aha. Jackjan. Aha. Rambo. 3 tane gowaryan ýymitin. Alma, mandarin, banan. 3 tane 2 harpden gelen haýwan. 3 tane. O 3 tane 2 harpden gelen haýwan. It. Aha. At. Aha. Be. Bol 3 tane haýwan. At. Yine biri. It. At. Kabul edýär. 3 tane goýgan aýdymçy. Parahat amandır diýip. Aha. Ondan ýene kim o Adat dönmez. Aha. Oýna. Eýhem radyn sokdy. Bolýar. Wagtymyz bolly. Ynanmalar. Ine 7 saat sonra jogap bermäni başardy. 1 meniň dowamyna. Ýöne gat haýal jogap berdiň. Durup säginip mindimiz gidip dur. Wagtymyz şäkilliýär. Şoň üçin sunut äleminde awraýan belent bolsun diýip, ene. Bu da ýürüýte. Sağ ol. Bu da studiýaňa ene sagat, ýöne sagadyňam ýok, ene studiýada. Endi goýarsyň Avrail Emlek'ň adyndan. Mehriban internet söýçiler, konkursyň ikinji şertine gatnaşyp, üçüncü şertine geçip bilmän bayrak alanmaz. Görünsüňiz, tomaşa edensiňiz. Mehribanlar ýörüýte Avrail Emlek sponsorlugyny bir näçe konkursda gatnaşanlara sowgatlamyz bar. Ýörüýte öýüňizde bedeg berýän sowgatlar bar. İçinde bir näçe sowgatlar bar. Sowgatyny görkezemizok. Ene agram duýanlar, özüne gerek sowgatlar bar. Sizem hökman suratda konkursda gatnaşyň, goşulyň.
Birinci konkursumda gatnaşýaňyz Patpisa edýän kanalyma, Täsin Gülük YouTube kanalym, Begmurat Şarif Instagram sahypam, şeýle-de TikTok sahypam Begmurat Şarif. Ona näme? Inniki ýürüýti konkursda gatnaşýanyň ýanyna gidýär. Ýörüm.